Mähriban watandaşlar, gepleşigimiziň bu gezekki baýramçylyk sanynyň myhmany hem ýurdumyzda giňden tanalýan, meşhur, Türkmenistanyň at gazanan artisti Allaberdi Amanow. Allaberdi, gepleşigimize hoş gördük. Sag bol Şöhrat. Ilki bilen şu gepleşigiňize çagyranyňyz ine baýramçylyk sany, täze ýyl sany. Şu pursatdan peýdalanyp, bütin türkmen halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Goý olaň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Wa Şöhrat siziňem döredijilik saparyňyzy şu täze ýyl baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Täze ýylyňyz düşümli bolsun. Köp sag boluň Allaberdi bizem siziň arzuwlaryňyza tüýs ýürekden goşulýas pajarlap ösýän medeniýetimizden hem sungatymyzdan serpaýly bolup toýly günlerimizde owazyňyzyň belentden belent ýaňlanmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs elbetde siziňem sazanda ýigitleňizem täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun indi Allaberdi indi mümkin bolsa mähriban watandaşlarymyza türkmen owazynyň mähriban muşdaklaryna halypalar tarapyndan ýerine ýetirilen ajaýyp şowhunly aýdymlardan ýerine ýetirip beräýseň. Baş üstüne şöhrat. Alyslarda gün ýaşar, gün ýaşar, gün ýaşar. Mähriňden kalbym joşar, gel joşar, aý, joşar. Läläm saňa garaşýan, garaşýan gyz men saňa. Kesarkajyň düzünde, düzünde, düzünde. Läläm garaşýan, garaşýan gyz men saňa. Kesarkajyň düzünde, düzünde, düzünde. Aha, aha-ha. Eý, eý. Ezizim barmy araňyzda? Bagşy aýdyr hetden aşdym Ýar ugrunda ýanyp bişdim Ezizim barmy araňyzda? Söýgülim barmy araňyzda? Barmy gyzlar araňyzda? Köp sag bol Allaberdi ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaň üçin owazyň mundan beýläk hem belentden belent ýaňlansyn. Indi gepleşigimizem söhbetdeşlik arkaly dowam edäýli. Elbetde Allaberdi täze ýyl ýaş uly ýaş kiçi her bir adamyň sabyrsyzlyk bilen garaşýan baýramy. Elbetde täze ýyl baýramçylygy diýlende her bir adamyň bir ýüreginde tolgunma peýda bolýar. Elbetde bulam şol baýramçylygyň şatlyk şowhuny bilen baglanyşykly diýsegem bolýar. Indi Allaberdi şu täze ýyl baýramçylygy diýlende Seni nähili duýgular gurşap alýar? Täze ýyl baýramy diýse näme bir arça göz öňüňe gelýär, çagajyklaryň gülküsi göz öňüňe gelýär, bagt göz öňüňe gelýär, şatlyk, şowhun göz öňüňe gelýär, bir çagajyklar Aýaz baba, gar pamyk diýip şatlanyp arçaň daşynda aýdym aýdyp, saz çalyp, el tutuşyp aýlanyp ýörenleri göz öňüňe gelýär. Bir gowy baýramçylyklaryň biri-dä bir Täze ýylda bütin türkmen halkymyza her bir maşgala ojaklaryna bir agzybirçilik, bagt, döwlet, rysgal arzuw edýän. Täze ýyl baýramynda bir bagşylar aýdymy bilen, sazandalar sazy bilen, şahyrlar goşgusy bilen, her kim bir sowgatlyja gelýär-dä Täze ýyla gelende ýa bir şahyrlaryň hem ajaýyp sözleri bar-da. Ak garlara büräp daşym, Täze ýyly bezär gyşym, Şu geljekki ýyldan haýyşym, Aýtjaklaryma sowgat getir. Hoşlaşyp dert gaýgy bilen, Ýaşasak päk duýgy bilen, Kiçilere söýgi bilen, Ululara hormat getir. Ýigit gyza söýgi buşlar, Toý bolar täze ýol başlar, Aýrylmasyn ýan ýoldaşlar Bagtly durmuş gurmak getir. Her öýe bagş edip saglyk, Şu ýylda galsyn her säwlik, Ýazgytlara ýazlyp gowluk, Sag-salamat ýörmek getir diýýär. Köp sag bol Allaberdi arzuwlaň hasyl bolsun indi bir täze ýyl baýramçylygy diýlende bir joşup şahyrlaň bir ajaýyp döredijiliginden Mähriban watandaşlarymyza goşgynam ýetirdiň. Bizem size gelýän täze ýylyň maşgalaňyza düşümli bolmagyny, elmydama çaga sesleriniň belentden belent ýaňlanmagyny, elmydama maşgalaňyza rowaçlyklaryň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Gepleşigimiziň bu gezekki sanyny baýramçylyk sanyny ýazga geçirip otyrys. Indi gepleşigimiziň hem şu şatlyk, şowhuna beslenen ajaýyp pursatlarynda mähriban watandaşlarymyza bir halypalar tarapyndan ýerine ýetirilen Ajaýyp, şatlykly, şowhunly aýdymlary ýerine ýetirip beräýseň. Baş üstüne. Ýellälem, wah, ýellälem niýetlän güllem açyldy. Ýel kirpiklem bilen daraýyn saçyň. Eý, aýly gijeleri gurban eýledim, o, seň üçin. Seň üçin. Diňe seň üçin, diňe seň üçin. Ah-ha-ha-ha-ha-ha-haý! Penjiräň öňünde maýla almady. Eý, şakadan ataýyn isleseň haçan oý. Tylla güni gül ýakalyk saýlady. Seň üçin. Seň üçin. Diňe seň üçin, diňe seň üçin. Gül bolup sypaýyn otagyň içini. Bagyňda bilbiliň bolup saýrasam. Seň üçin. Seň üçin. Diňe seň üçin, diňe seň üçin. Ha-ha-ha-ha-ha-ha-haý! Ne bolýa? Diýýärsiň, ne ýok diýýärsiň. Eý, gözleriň güldürip dymýarsyň neçin? Özge gyzy özge gözi söýmedim ah Seň üçin Seň üçin Diňe seň üçin Diňe seň üçin Diňe seň üçin Diňe seň üçin. Köp sag bol Allaberdi ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaň üçin owazyň mundan beýläk hem belentden belent ýaňlanmagyny tüýs ýürekden arzuw edýän. Allaberdi elbetde täze ýyl diýlende her bir adam geljekki ýylda öz öňünde belent maksatlar goýýar. Ak arzuwlary öz ýüreginde besleýär. Indi seňem geljekki ýylda sungat işgäri hökmünde ýurdumyzda bir ýaş aýdymçy hökmünde öz öňüňde goýan maksatlaň bardyr. Şolar dogrusynda gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edäýsek. Dogany Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen-de ýurdumyzda aýdym aýtmana, saz çalmana, döretmäne uly mümkinçilikler bar-da. Ine, Türkmen owazy teleýaýlymynyň agzybir işgärleri bilen täze şekilli aýdymlary ýazga geçirip, halkymyza, diňleýjilerimize ýetireris täze ýylda. Bir uly maksatlarymyz-a bar. Nesip bolsa, assa-ýuwaş, näme bir yhlas bilen aglasaň, sokur gözden ýaş çykar diýýär türkmen aga. Şo diýişi ýalak bir yhlas etsek, o yhlasa myrat diýýär. O nesip bolsa, indi täze ýylda-da ýene şu bedew batly barýan Watanymyzyň badyna bizem öz sesimiz bilen goşandymyzy goşarys diýip ynandyrasym gelýär. Köp sag boluň Allaberdi, maksatlaryňyz myrat tapsyn! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, geljek ýylda-da bir aýdym-saz äleminde uly üstünlikleň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Indi Allaberdi, elbetde mähriban watandaşlarymyz, aýdym-sazyň mähriban muşdaklary Allaberdi Amanow diýlende bir ýurdumyzda şatlykly, şowhunly bir şahandaz iliň wekili hökmünde senden bir ajaýyp aýdymlara garaşýar. Indi gepleşigimize-de bu gezekki baýramçylyk sanyna halypalar tarapyndan ýerine ýetirilen ajaýyp şowhunly aýdymlaram Getirdiň. Indi şol aýdymlardan mähriban watandaşlarymyza ýerine ýetirip beräýseň. Aý bulutdan çykanda dünýä düşer ýalkymy. Görüň dostlar maýam gelýär ak gar kimin alkymy Görüň dostlar maýam gelýär ak gar kimin alkymy Adyňa gurban her sözüň derman Ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban Adyňa gurban her sözüň derman Wah ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban Ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Maýa gyzyň başyna altyn gupba ýaraşar. Gyz geçende ýigit bary öte bilmez garaşar. Gyz geçende ýigit bary öte bilmez garaşar. Adyňa gurban, her sözüň derman, Ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Adyňa gurban, her sözüň derman, Wah, ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. bagtymdyr. Adyňa gurban, her sözüň derman, Wah, ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Adyňa gurban, her sözüň derman, Wah, ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Ýüregimde ýakyp giden oduňa gurban. Agzym kepäp gapyňyzdan baramda, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Göz astyndan ogryn-ogryn garaňda, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Göz astyndan ogryn-ogryn garaňda, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Gülleriň ysyny saňa meňzedýän, Bilbiliň sesini saňa meňzedýän. Gülleriň ysyny saňa meňzedýän, Bilbiliň sesini saňa meňzedýän. Bilmedim sen meni kime meňzedýäň, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Bilmedim sen meni kime meňzedýäň, Nä sebäpden güldüň maňa Güljemal? Aşyga ot salar kereşme näzik, Dertli gula derman bilbil owazy. Gargasa gyşyň men ýalkasaň ýazyň, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Gargasaň gyşyň men ýalkasaň ýazyň, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Gülleriň ysyny saňa meňzedýän, Bilbiliň sesini saňa meňzedýän. Gülleriň ysyny saňa meňzedýän, Bilbiliň sesini saňa meňzedýän. Bilmedim sen meni kime meňzedýäň, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Bilmedim sen meni kime meňzedýäň, Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Ne sebäpden güldüň maňa Güljemal? Mähriban watandaşlar gepleşigimiziň şu ýerinde gepleşigimizde myhmançylykda bolýan Allaberdi Amanowyň Gahryman Arkadagymyzyň türkmen halkyna peşgeş beren Paýhas çeşmesi atly kitabyndan size ýetirjek nakyllardyr atalar sözlerini üns bilen diňläň. Mähriban watandaşlar nakyllardyr atalar sözleriniň doly görnüşini bilseňiz biziň nol bäş nol nol gysga belgimize sms habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Nol bäş nol nol gysga belgimiz elmydama ulgamda. Allaberdi, gepleşigimiziň bu sahypasy bilen eýýäm siz tanyş. Indi mümkin bolsa, Türkmen owazynyň mähriban muşdaklaryna, mähriban watandaşlarymyza gepleşigimiziň şu baýramçylyk sanynda Gahryman Arkadagymyzyň türkmen halkyna peşgeş beren Paýhas çeşmesi atly kitabyndan nakyllardyr atalar sözlerini ýetiräýseň. Ine, Şöhrat, Gahryman Arkadagymyzyň bize peşgeş beren Paýhas çeşmesi kitabyndan ildeşlerimize ýetirjek nakyllarym şeýle. Daýhandan hereket, ýerden, göz görmekden doýmaz adam, Hünärli ýigit, miweli. Ine, Şöhrat ildeşlerimize ýetirjek nakyllaryň, atalar söz-ä şular. Indi ildeşlerimiz dogrusyny bilýän bolsa, Köňül owazy gepleşiginiň nol bäş nol nol gysga belgisine sms edip, ýollap bilerler. Mähriban watandaşlar, Allaberdi Amanowyň size ýetiren Gahryman Arkadagymyzyň halkymyza peşgeş beren Paýhas çeşmesi atly kitabyndan nakyllardyr atalar sözlerini diňlediňiz. Indi mähriban watandaşlar nakyllardyr atalar sözleriniň doly görnüşini bilseňiz biziň nol bäş nol nol gysga belgimize sms habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Biziň nol bäş nol nol gysga belgimiz elmydama ulgamda. Mähriban watandaşlar, gepleşigimiziň geçen sanynda size ýetirilen Gahryman Arkadagymyzyň halkymyza peşgeş beren Paýhas çeşmesi atly kitabyndan nakyllardyr atalar sözlerine nol bäş nol nol gysga belgimize ilkinjileriň hatarynda bolup öz sms habarnamalaryny ýollan şeýle hem gepleşigimiziň bu gezekki sanynda ýeňiji bolan watandaşlarymyz bilen tanyş edýäs. Mähriban watandaşlar ine gepleşigimiziň geçen sanynda size ýetirilen Könesiz täze bolmaz, ýamansyz ýagşy. Şeýle hem Baýlygyň sakasy, saglyk nakyllaryna Ahal welaýatynyň Gökdepe etrabynyň ýaşaýjysy Ogulmaral Hojagulyýewa biziň nol bäş nol nol gysga belgimize ilkinji bolup sms habarnamasyny ýollamagy başardy. Ine, mähriban watandaşlar, adam görki akyl, söz görki nakyl. Muňa-da biziň nol bäş nol nol gysga belgimize özüniň ilkinji bolup sms habarnamasyny ýollan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Pirnazar Mätjanow gepleşigimiziň bu gezekki sanynda ýeňiji bolmagy başardy. Allaberdi, ine, gepleşigimiziň bu gezekki sanynda ýeňiji bolan watandaşlarymyz bilen-ä tanyş bolduň. Indi mümkin bolsa, gepleşigimiziň bu gezekki sanynda ýeňiji bolan mähriban watandaşlaň şanyna ajaýyp aýdymlardan birini ýerine ýetirip beräýseň. Baş üstüne Şöhrat ine bir halypalarymyzdan bir bize halkymyzyňam bir söýüp diňleýän aýdymy biziňem bir söýüp ýerine ýetirýän aýdymymyz bir Öwezgeldi halypamyzyň bir Ýyllar ýatyr aramyzda diýip bir ajaýyp aýdym bar şony ýerine ýetirip beräýiň. Mähriban watandaşlar gepleşigimiziň şu ýerinde ýeňijileň şanyna Allaberdi Amanowyň ýerine ýetirmegindäki şu ajaýyp aýdym ýaňlanýar. Sine dagdan akan çeşme, Tolkunlaryň öne kereşme. Men bir ýalňyz galan teşne, Çöller ýatyr aramyzda, Çöller ýatyr aramyzda. Men bir ýalňyz galan teşne, Çöller ýatyr aramyzda, Çöller ýatyr aramyzda. Aý, bagdan gyzyl gülleri ýygdym, Seniň üçin çemen bogdum-ow. Kabul etmän göwne degdiň, göwne degdiň, göwne degdiň. Güller ýatyr aramyzda, güller ýatyr aramyzda. Kabul etmän göwne degdiň, göwne degdiň, göwne degdiň. Güller ýatyr aramyzda, Güller ýatyr aramyzda. Men gedem däl diýdiň gedem, Göwnüm sende eý gül beden. Belki bizi duşman eden Diller ýatyr aramyzda Diller ýatyr aramyzda Belki bizi duşman eden Diller ýatyr aramyzda Diller ýatyr aramyzda. Haý, ýalan, ýalan, ýöne ýalan, Sizden dänmez magşuk bolany. Ýary ýardan aýra çalan, aýra çalan, aýra çalan. Ýollar ýatyr aramyzda, ýollar ýatyr aramyzda. Ýary ýardan aýra çalan, aýra çalan, aýra çalan. Ýollar ýatyr aramyzda, ýollar ýatyr aramyzda. niçik? Nirede sen halyň niçik? Ýyllar ýatyr aramyzda, Ýyllar ýatyr aramyzda. Nirede sen halyň niçik? Ýyllar ýatyr aramyzda, Güller ýatyr aramyzda, Ýyllar ýatyr aramyzda leý. Aklym haýran etdi mylaýym sesiň, Obamyň lälesi ogul suraýym. Bilbilem çekýändir zaryny gülüň, Gülleriň seresi ogul suraýym. Bilbilem çekýändir zaryny gülüň, Gülleriň seresi ogul suraýym. Bezenip beslenip çykaýsaň daşa, Ol gije ýatmak ýok girýäňle düýşe, Girýäňle düýşe. Ýaşlykdan gowgany saldyňla başa, Gülleriň seresi ogul suraýym. Ýaşlykdan gowgany saldyňla başa, Obamyň lälesi ogul suraýym. Jemalyňa aşyk men däli diwana, Baga girdim alma naryň tirmäne. Kaýyl men gapyňda guluň bolmana, Göwnümiň halany ogul suraýym. Kaýyl men gapyňda guluň bolmana, Göwnümiň halany ogul suraýym. Bagşy aýdar sensiň meniň geregim, Sen diýip aglaýar juwan ýüregim, Juwan ýüregim. Gaýgym hem şatlygym. Hem-de melegim, obamyň.